Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022 ýylyň 5 fevraly hepdeniň şenbe güni siz Türkmen halky dewleti kanalyna hoş geldiňiz hormatly vatandaşlar. Şu gün men bilen gepleşikde ine Musa admin dewleti çadyryň ýeni ve Timur şu gepleşige gatnaşýarlar. Musa bizim vatandaşlarymyz bilen salamlaşyp bilersiňiz. Assalamu alaikum Murad ağa, assalamu alaikum gaderli vatandaşlar. Salamu alaikum. Timur, salamu alaikum. Salamu alaikum iziz vatandaşlarım. Hormatly vatandaşlar, şu gepleşige başlamaka men bir video görkezeyim size. Şu video bir ünsürüp seyredin. Kyn görmän. Yine şu videoda hormatly vatandaşlar görüp dursanız Türkiye'de gaz ve elektrik ýa-ni töleginiň bahasy galanyna adamlar köçe çykmaşdy. Diýmek köçe çykmak bu bir jenaýat iş däl. Diýmek adamlar beýleki döwletlerde de Türkmenistana kıyaly köçe çykyp bilýärler. Diýmek Türkmenistanyň halkam köçe çykyp bilýär. Sebäbi konstitusiýada adam haklary boýunça hemme demokratik döwletlerde ýa-ni maddalar diňdir. Üç köçüklüğü gaty bir pes ýagdaýda üç köçükler var. Ýöne Alaytada adam hukuklary bardaky ýa-ni maddalar ütködiren ok. Bolmasa beýleki döwletler, Ýewropa döwletleri ýa-da halkara ýa-ni şertnamalar, gol çekilen şertnamalar, konwensiýalara şol konstitusiýa deňgenen ok we konstitusiýany çalışmaly bolýar. Şoň üçin ine awtomatik ýagdaýda men size aýdyn. OON'un ýa-ni Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukugyny goraýan jarnamasy bar. Şo jarnamadaky adam hukuklary konstitusiýaga goýulýar we şoň esasyna şol döwlet demokratik döwlet tabi edilýär. Bilişiniz ýaly Türkmenistan demokratik döwlet. Şoň üçin bizim döwletimizdäki adam hukuklary Türkiýedaky, Ýewropadaky adamyň hukuklary bilen deň ýöne biz şol öz haklarymyzy konstitusiýanyň içindäki ýazylan zatlary, maddalaryň bize berýän haklaryny alybilmezok. Dip gelip, basyp, bizi tutup, akydip, gorkuzyp, goşulma, eýtme, beýtme diýip Allah halky gorkup saklaýar. Şu günkü temaň ýa-ni adi Berdimuhammedow haçan konstitusiýany bozmany bet eder. Haçan Berdimuhammedow konstitusiýamyzy hormat goýar. Berdimuhammedow ýol yapmak bilen haýsy konstitusiýanyň haýsy maddalaryny bozdy. Gelin şoňa sertip geçelim. Türkmenistanyň bir kanun prezidenti Berdimuhammedow ýollary yapyp Türkmenistanyň ýollaryny yapyp ine şol konstitusiýanyň maddalaryny bozdy. No 3-nji madda, 4-nji madda, 5-nji madda, 8-nji madda, 9-nji madda, 10-nji madda, 25-nji madda, 26-njy madda, 27-nji madda, 28-nji madda, 30-njy madda, 39-njy madda, 43-nji, 42-nji, 57, 66, 68, 71, 125, 140, 140-njy maddalary bozdy. Gelin käbirlerine ýa-ni seredip geçelim. Ine mysal üçin 4-nji madda. Türkmenistanyň jemgyýetiň we döwletiň iň ýokarky gymmatlygy adamdyr. Adamy goramak, gollamak we ona hyzmat etmek döwlet häkimet edaralynyň baş wezipeleridir. Döwlet her bir raýatyň öňüne jogapkärdir we şahsiýeti erkin ösmegi üçin şertlerin döredilmegini üpçün edýär. Raýatyň janyny, at-awraýyny, mertebesini, azatlygyny, şahsy eldirmezligini tebiğ we aýrybaşlanmadan hukuklaryny goraýar. Ünsürin, raýatyň janyny, at-awraýyny, mertebesini bir topar adam Türkiýede öýe bilmän, kösenip, öz awraýyny ýykyp, mertebesini ýykyp, aeroportda ýatyp ýa-da kesel bolup, bütün dünýä maskara bolup, ýa-ni banitsalarda pul töläp bilmän, milliardlarça bergisi bolup, Türkmenistana gaýtjak bolup konsullugy ýülenene şolary iýermän, ýa-ni ýollar ýapak diýip, garaşyň diýip şolary saklatdylar. Ine şu 4-nji maddada Türkmenistanyň jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr. Adam gorumak, gollamak we ona hyzmat etmek
döwlet häkimetiniň edaralarynyň baş wezipeleridir. Diýmek, Türkmenistanyň prezidentiniň baş wezipesi adamy goramak, goldamak we ona hyzmat etmek. Indi şu adam koronavirus yok deyip dünyada jar edýär. Türkmenistanda koronavirus yok deyip ondan daşary ýollar ýapýar da karantin diýen bolýar. Karantin hem ofitsialny hiç ýerde aýdanok, ol amany aýtdyrýar. Bir zat bolsa da men habarym ýok diýär. Men gitara çalpýardym diýip. Görýärmi? Ýollar ýapmakda hiç hili gürkölme ýok. Hiç ýerde. Diňe dil gürkölme. Edil şu 4-nji maddanyň boluşyna terdim. Adamy goramak, goldamak we ona hyzmat etmek döwlet häkimetiniň edaralarynyň baş wezipeleridir. Diýmek, Türkmenistan prezidenti şu döwlet edaralarynyň ýolbaşçysy, şu adam bizim halkymyza hyzmat etmeli bolýan, hyzmat etmeýänden geçen ofitsialny aýdy bilen ony ýöne neofitsialny ýanky dil gürkölmesi bilen hiç kime bildirmän ýapyň diýip ýollary buyruklarýar. Ol bize kömek üçin näme? O bizi şu 4-nji maddan bolup bizi agry ýagdaýa salmak ine şoň üçin edýär. Her bir raýat konstitusiýa we kanunlar bilen öz üstüne ýüklenen borçlaryň ýerine ýetirilmegini üçin döwletiň öňüne jogapkärdir. Her bir raýat diýende Türkmenistanyň prezidenti. Olum Türkmenistanyň raýaty. Konstitusiýanyň öňünde ýok, sen ýa Türkmenistanyň prezidenti bolsaň, sen Türkmenistanyň konstitusiýanyň maddalaryny bozmaga hakyň ýokdur. Şonuň üçin Türkmenistanyň prezidenti 4-nji maddadan 2 bölegini berýär, bozýar. Bul men ýalnızca okap geçdim. Egerde konstitusiýany elinize alsaňyz, her bir maddany bozýar. Güdük, diňe ýolary ýapmak bilen näme? Öz ýanky alyp barýan işlerini konstitusiýanyň dogul bozup gidýär. Onu da 7 gede üýtgedilen konstitusiýa, ýanky Türkmenistan konstitusiýasyny özüne bähwitli bolýar edip şonam bozýar. Ine şu ýaly bir kanun, şu ýaly jinayetçi adam. Haçan siz bir köçede bir zat ogurlasaňyz, ýa haçan siz bir adam öldürseňiz, ol bir jinayet iş. Ýöne haçan siz konstitusiýany bozsaňyz, olum şol ýaly jinayet iş. Haçan bir ýol boşy, tapawut ýok, kiçi bir kerhanyň ýol boşy bolsun, hökümet edaranyň ýol boşy bolsun, ýa häkim bolsun, ýa prezident bolsun, ol jogapkärçilikli halkyň öňünde. Olum konstitusiýany bozsa, jogapkärçilik çekmeli. Ine onu ýokary kadiýatyň ýolbaşçylary, muňa ýanky prokuraturaň işgärleri, general prokuror şoňa derrew karar çykarmaly, muny kadiýete geçirip kadiýetde şonuň işi serilip şu ýerde jeda kesilmeli. Ýöne o da hatda Türkmenistanda ýok. Indi 5-nji madda serilýär. Türkmenistan her bir adamyň durmuş taýdan goraglygyny kepillendirýän döwletdir. Hani kepillendirýär? Türkmenistan her bir adam durmuş taýdan goraglygyny. Ana durmuş taýdan biz köpüp ýok Türkiýede. Öýütmän, bar bilmän. Bizim Türkmenistanyň içindäki adamlarymyz köpüp ýok. Biz şolary daşyna çykarjak bolýar. Daşyna çykaryp ýanymyza saklap, şonuň iýmitini, çöregini terip okutjak bolýar. Hani o mümkinçilikler. Yine 5-nji madda bozuldy. Yani 5-nji maddaň şertleri Türkmenistanyň bir kanun prezidenti tarapyndan bozuldy. Gene 9-njy madda serilýär. Türkmenistan halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kaddalarynyň ileri tutulmagyna ikrar edilýär. Diýmek, Türkmenistanyň hemme halkara şertnamalar we konwensiýalar Türkmenistan kanunundan ýokary bolýar. Şonuň üçin ine şu ýerde de Türkmenistan öz konstitusiýon ýanky jogapkärçiligini bozýar. Gelini 10-njy madda serilýär. Türkmenistanyň öz raýatlary bar, raýatlyk kanuna laýykda edinilýär, saklanylýar we besedilýär. Türkmenistanyň raýatlaryna, Türkmenistanyň çäginde de, onuň çäginden daşarda da döwletiň gorugy we penakärligi kepillendirilýär. Diýmek, Türkmenistanyň içinde de hiç tat edilen o adamın hakları gorulanok, adamlar kömek edilen o gorulanok adamlar Türkmenistan'ın daşındadır. Kim gorudu Türkmenistan'ın daşında? Hiç kime. Kime kömek etti? Hiç kime. Yine qaytip olary nelegal ýagdaýa goýup, qaytip olary jinayetçi edip, ýani
administrativ kanunlaryny, administrativ düzgünleri bozdurup olary illegal goýdy. Gaýtyp öz halkyna garşy, öz ýa-ni jogapkärçiligiне garşy hereket etdi. Ýene 10-njy madda bozuldy. Indi gelin 20-nji madda terdiň. Türkmenistanda adamyň we raýatyň hukuklary we azatlykları halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kaddalaryna laýykly ikrar edilýär hemde şu konstitusiýa we kanunlar bilen tepkilendirilýär. Diýmek, bizim haklarymız diňe şu konstitusiýa bilen näle adam hukugyny goraýan jarnama bilen ýa-ni goranýar. Şonuň esasyna ol düýünden bozulýar. 26-njy madda adamın hukuklary we azatlyklaryny eldirilmezdir hemde aýry başgalanmazdyr. Aýry başgalanmasyzdyr. Diýmek, ony Türkmenistanyň konstitusiýasynyň esasyna adamyň hukuklaryny hiç kim bozup bilmez. Prezident bozup bilmez. Mün karar edäýsin, şo karar nisbetli. Ýörenok şo karar. Tä konstitusiýa ol bir bütewdat, bir kabul edilmi konstitusiýa, ony ellemek gadagan. Onu çalışacak bolsaň, onu ýa halkyň referendum üstünden edilýär, halkdan geçirip, ya da uly ýygnaklar halk maslahaty, milli geňeşde seredilip, şu milli geňeşde seredilip, käbir goşmaçylar belirlendiler, ýöne çalışmak düýünden ýa-ni referendum üstünden edilýär. Indi şunun bilen men maddalara okap guturaýyn häzirlikçe, bunu men dowam eden. Ine men öz ýanymdaky men bilen gepleşip gatnaşýan watandaşlarymyza söz berýin. Musa, sen meni eşitýänmi? Sesini gelen Musa, ine men bir näçe maddalara aýdyp geçdim-de. Türkmenistanyň prezidenti ýollar yapmak bilen, serhetler yapmak bilen, koronawirusyň ýoklugy bilen doğrudan häzir yok, ölüm ýütüm al. Şoň ýa-ni näme esasynda ýollar yapdy? Ýollar yapanyna şu kanunlar bozup, muň ýa-ni ýüzüne seretsem, agyn dolup öňe çykyp gürlenem bolýar, kanunlar bozup. Näme şunu adam bir namasyz, wyjdansyz, konstitusiýany bozup bir jenaýatçy, bandit, ýa-ni kabinet ministri çykyş edýär, watan programasyna çykyş edýär. Näme bolup biler? Egerde başga biri konstitusiýanyň bir sany maddasyny bolan bolsa, eýem ya ömürlük ya da uly ýyllar alyp giderdi. Näme ine şu Berdimuhammedowa ne prokuratura ne kadyetler ýokary kadyet jogap berenok, ýa-ni şuny jenaýda çağıranok. Näme pikir edýär? Doğru belläp geçdiňiz, emma namussuz, wyjdansyz diýýäs, emma Muradaga onuň bähbitleri kemsilerden ok. Yöneki gражданların hakları, hukukları kemsildiler, bähbitleri kesilýär. Adamlarım sesini çıkarmaya oturuyor. Şoların şolara aýtsa bolýar, namussuz, wyjdansyz diýip. Belli bir derecede sebäbi repressiv maşyny da, repressiv mehanizm işläp dur. Adamlar gorkýar. Ýöne adamlar birleşip öz hak hukuklaryny talap etse, şol konstitusiýanyň maddalaryny dikildip bolýar, gorap bolýar. Adamlar birleşip öwrense, öz bähbitlerini gorap bolýar. Belli bir derecede halkyň adamlaryň özlerine namussuz, wyjdansyz diýse bolýar. Adamlar gorkup, hatda ýoluň başynda da şu ýollar ýakyp durdy aeroportda. Adamlar birleşip aeroportda baryp bilenoklar. Näme üçin? Mene hayran galýanda, olar bizden garaşýar. Ana Murat Kurbanov buradyr, opozisiýa buradyr. Opozisiýa bu yerine ýetiriş organ däl, döwleti değişli ýeri ýok. Opozisiýa öz bolmaz adyny aýdýar. Hukuk öwredýär, Murat Kurbanov çykýar, konstitusiýal okaýar. Ýöne ondan daşary bizde bir näme upanomowçy ýok-da, yerine ýetirici organ däl biz. Adamlar özlerinin öz bähbitlerini goramak üçin ilkä birleşip gepleşip öwrenmeli, bir-birisine hormat goýmaly, ondan öz hak hukuklaryny talap etmek üçin ýola düşmeli. Ýollar yapan bolsa, daşa ýurtlaryň ýollar yapan bolsa, İbrahimowa çykdy aeroportda. Şolar barmaly. Ya da pasportlary ýok adamlaryň, köşenip ýörler adamlar. Näme konsulsiýa barmaly. Özüniň edaralary bar, konsulsiýa jogap bermese, Türkiýanyň
zatlara Daşary Ministerstwosu var, polisiýasy var, migrasiýa gulu var. Olara yüzlenmeli. Adamlar öz hukuklaryny talap etmese, öğrenmeseler, o ýokardaky adam wyjdansyz bolar, namussuz bolar, ýöne onuň bäxtleri hiç temsil edilmeýär. Şonuň üçin hemme zat halka bagly. Sağ olun Murada. Sağ olun köp. Musa, indi men soragy Timur'a berjek. Timur, egerde Türkmenistanyň prezidenti göz gönü konstitusiýany gödök bolup bilýän bolsa, muňa da türkmen halky hiç sat diýmeýän bolsa, onda näçe general prokuratura we kadyetler, ýokary kadyet şuňa baha bermek bolmasa, eger şolar baha bermese, bir konstitusiýany gödök bolup gelýän bolsa, onda bizde döwlet ýok da, onda bizde bir adamyň hükmü var da, ol näme eder, näme edese edýär, näme etjek bolsa edip dur. Diýmek Türkmenistan paçalykly edip bu. Ol Türkmenistan konstitusiýasy o wezipeler zatlar ol bir boş orunlar näçe şu ýazatlar bolup geçer? Sizin pikiriňizçe? Gurbanoğlu Berdimuhamedov öňe aýtyp geçdim, ol öz melleginde ýaşap ýör. Ol öz melleginde ýaşap ýör. Konstitusiýa birinji maddadan ta ahirki maddadan hemme konstitusiýa näme bolup öz bolup dur. Hemme konstitusiýa täzinde organ işgärleri, olaryň bilelikde haramda bilen bolup durýar. Täzinde sud atdelne bir näme bolmaly, pripyatı sud. Sud ol näme goşulmaly däl, ol kimi bassak o da basya. Ol öňüne gary sen açýan şo patşalyk ýanap şo patşalyk eden boljak täzinde ýeki türlü gereğinden doýuyor. Bugün men anfoýanjak. Bugün men aýdym aýtjak. Bugün men öz ministrligim basjak diýip bu öz näme etjek bolsa şonu edip berýär. Soňra görşüňizler etýän işe bar absurd soňra ýene şol näme hemme etýän nämeleri, prikalary, buýruklary bary usny hiçbiri ýazgyda näme etmelik o nämede. Mesela bir katda ýa bir zakon nämede wagtynda gazetlerde çap edilýär, telewiziýalerde aýdylýar odatlar barada. Odatlar aýdanyňa ol öz milleginde ýaşap ber, näme etdi, näme etdi ýa daga görýär. Şoň üçin Türkmenistanda zakon, kanun, konstitusiýa işlerini okuwa. Ol Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 70-nji 74-nji maddasyna näme etdi? Bolup durýar o. Şol indi bir näme tek bor şol näme? Indi şol garşysynda bir näme tek bor şol haramda adam. Şol konstitusiýanyň işlemek üçin näme tek bor o. Ine bir şo halkymyza öz kanallarymyzdan dine bizler we belki aktivlerimiz hem öz kanallardan konstitusiýa barada we kanun boýunça çykyşlar edip o halkymyň gözüni açyp tutar, o şu özleriniň kanuny hakly soraýan Türkmenistanyň onda ilk ara içinde Türkmenistanyň adamlara öz başlary var. Ýa şu bilen şu pasynäme soňky çykyşlardan habar geldi. Indi adamlar şu öňküýänler ýoş-ýoşdan o soýetlerden etraf vilayatlar nämeler hekimliklerde hem ýerde öz kanuny hakly sorap başapdyr. Ýoş-ýoşdan hawa. Ýa-da halk soramasa, halk çıkıp öz kanuny hakly soramasa, bu rejimiň adamlardan üç yıl garaşmaly da olduňa öz peýdaty üçin, öz däkdigi üçin ýaşap berýär. Bizim üçin işlemeli adamlar belki organ işgärleri bizim ol sluga narodu diýär da olar. Bizim halkymyz üçin işlemeli adamlar olduňa şu haramdaň tohum tijini şartları, şu haramda üçin şartları hawa. Pazorova gelip şoň ýegenleri görşüňlerine gelip prokuraturda işap beren adamlara следователler gelip urup geniş gitýär hawa. Şonda da şu urban adam özüň gündäkläp ýene onuň özüni türme basyp durar hawa. Şeýleler näme ýalap-ýalaplary bar aňarda. Men dogry aýtsam, egerde bir Türkmenistanda 340 bolsa, şol ýalap-ýalaplan bar aýryp, ýa şonuň tohum tijinin ýa-da düýünü kökünden ormaly täzinde
Bu täze Türkmenistan bolan wagtynda şu rejim işte adamlar hiç bolmaly da ýokarda. Täzinde hatta bular var şu etinden geçip güne geçen şu däme diktatorluk rejimin dämeti o. Ha oğlum. Doğru. Hurmatly vatandaşlar, ine siz ilerde etraflarda yaşayan bolsaňyz, uğurlarda, vilayatlerde günnün güni vilayet hekimi, etraf hekimi o odak arşynyň öňüne barynda aýdym. Menne pul ýok. Men ine çağıra mektep bilemok. Maňa sosial kömekler berek konstitusiýada ýazylmış bol. Her adam sosial kömege ýa-ni eýe çykyp biler. Şoňa ýa-ni hökümet kömek bermeli. Şoňa aýdym, men biznes ýöre dönoklar sebäbi ýapdylar. Şoňa baryp aýdym, men yerlerimi aldylar. Şoňa baryp aýdym, näme problemaňyz bolsa ýerine hekim, ine şoň üçin hekim diýilýär. Hekimliň ýol boşdy, size çözüp bermeli. Sizin öňünizde ılgat, öýüňize baryp çözüp bermeli. Näme problemaňyz bolsa. Şoň üçin çekinmän, hekimiň öňüne baryp, hekimi gulugyndan tutup işlerin şoňa. Şoň ýanky Türkmenistanyň prezidentiniň ýerdäki vekili hekimlerdir. Etraf hekimi, vilayet hekimi. Şu Türkmenistanyň prezidentine näme isleseňiz, şol hekimlerden isläp soran talap edin. Şolar öz borcuny dogry eden ýagdaýda sizde problemi bolmaly. Şoň üçin gatyn fermişlatdylar. Hiç tatdan çekinmem. Hekim eden okmu gidip ýolları ýapyn. Produkty beren okmu ýolları ýapyn. Birinji aýdym getirmeseňiz biz erti ýolları ýapýarsyz. Gidin ýolları ýapyn. Görkezin bardyňyzy. Biz hiç tat diýmesek. Biz imzim otursak. O ýanyna ýa MHM beýlekler, olaň agentler oturun çykmaň. Hele gaderler zat diýip gorkutup dursalar. Onda biz konstitusiýaň esasyna, konstitusiýaň maddalarynyň esasyna çykyp, konstitusiýany bozýan adamlaryň ýüzüne aýtsak, konstitusiýa işler. Şonu ol agentler diňläp, ýa olaň kanallaryny diňläp, kanalyndaky aýan adamlary, ýa-ni bizim watandaşlarymyzy gorkudýan adamlary diňläp hiçe çykmasak, diňe bozulurdy. Ananam. Hänem opozisiýa çykyş edip basyp dur, şol Berdimuhammedowy şol Türkmenistany paçalygy eltmedi. Şoň esasyna. Egerde biz imsim otursak, ananam hasam etme hiç kime. Şoň üçin biz hökman aýdyp durmaly, täze konstitusiýanyň Türkmenistanyň içinde çägini we daşyna işlemeniň esasy roly, ýa-ni işler biljek adamlar diňe halkdyr. Diýmek biz konstitusiýaň maddalaryny elimize alyp baryp düşündirip şolary talap etmeli. Ine onu biz kanundan çykamyk. Polis, MHM kim kanun bozyan bolsa alın adlaryny, familiýalaryny, suratyny işleyen wezipetini bize iýerin. Biz şonu bütün dünýäde maslahatyny bereli. Türkmenistan prezidentine we şolaram. Sebäbi Türkmenistan prezidentiniň içgärleri şolar. Şol kanun bolsa Türkmenistanyň prezidenti işläp bilen ok. Öz bozuny ýerine ýetiren ok diýdi. Gelminde 27-nji madda serdeliğinde dowam edelim. Türkmenistanyň prezidenti men käbir maddalar aldım. Şu maddalar näme güdük bolýanyny men size görkezeyim. 27-nji madda adamyň we raýatyň hukuklarynyň we azatlyklarynyň göskön hereketi bardyr. Näme edilse Türkmenistanda edilsin. Türkmenistanyň prezidenti karar çykartyn ýa öz ferman çykartyn tapawy ýok. Şo ýerde adamyň we raýatyň hukuklarynyň we azatlyklarynyň göskön hereketi bardyr. Ellemeliler şonuň haklaryny, hukuklaryny. Eger şoňa deňgelmeýän bolsa, onu kararyny çalışmaly. Olar kanunlaryň manysyny, mazmunyny we ulanmagyny kanun çykarjy we ýerine ýetirji häkimetleriň yerli öz-özüni dolandyrışyň işini keskitdiýär we adyl, gaýetlik bilen üpçün edilýär. Diýmek, prezidentiň işiniň esasy mazmuny bizim haklarymyzy bozman gaýtyp berkitmeli. Bu näme diýär? Klon. Bizim diňe haklarymyz bolup, ol akylly klon. Ol gol çeken ok. Diňe dil ökünmez bilen ne diýär? Ýanyna wepaly paraforlar bolsa, büyüküp, bizi gysyp, bir zat bolmasa, ýa polis MHM çağırıp, olurum kanunlar bolup, öz ýa jogapkärçiligiňi ýitirip, bize basyşlar edýär. Biz şonu düşündirmeli. Şolara. 30-njy madda. Hukuklaryň we azatlyklaryň amala aşylmaly, beýleki adamlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny, şeýle hem ahlak kadrlaryny, kanunyň taraplaryny
cemiyetçilik tertibini bozmalılardır. Milli hukukluğa ziyan getirmelilerdir. O demek, Türkmenistan'ın prezidenti häzir ýollarynyň yapışı beýleki adamlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny bozdugy bolýar. Bozmalylardır diýip ine 30-njy madda diýär. Siz näme edin? Bir ýeriniň ýanky arkasyna gorajak bolup ýa bir halkyň bir bölegine kömek etjek bolup beýleki halkyň böleginiň ýanky azatlyklaryny hukuklaryny bozmalylar aýdylýar. Ine Türkmenistan'ın prezidenti halkın arasında diýen zatlary ýanky Vatan programmasynyň diýen zatlary ine Türkmenistan'ın prezidenti ýanky koronawirusyň bar boluny üçin ýanky şirketleri bekledip adamları ýanky azatlyklaryny çäklendirdi. Ol Türkmenistan'ın daşyndaky adamlaryň azatlyklaryny we hukuklaryny bozdy. Eger-de koronavirus bar bolsa, hemme döwletlerde bir düzgün bar. Öz raýatlaryny gaty şart ýagdaýda içine salmaly. Hani içine salýarmy? Ýok, onanmaz ýa. Şoň üçin 30-njy madda dol bolýar. 39-njy madda her bir raýatyň Türkmenistanyň çägine erkin hereket etmäge we ýaşajak ýerini saýlap almak hukugy bardyr. İstendik adam, istendik welaýatdan istendik welaýata baryp, istendik welaýatynda ýaşap bilýär. Ya baryp durup bilýär şöyle 10 20 ýaşyn, 1 ay, 2 ay işläp bilýär. Onu tapawy ýoksa ol Türkmenistanyň çägine. Türkmenistanyň Aşgabat başga bir döwletden onu viza alyp baryp ýa ruhsat alyp barmak üçin ýa onu girmek üçin ýürütilişden ruhsat almak üçin urýan zat ýok institusiýada. Bu zatlar näme şip tapýarlar? Ay Türkmenistanyň prezidenti ünsöreni bolsaňyz edil gowuýanlar, öňe gowy seredýänler, gowjyýa, bir aýyn çykjak diýär, aýdymçy diýär, maşynjaga sürýär. At çapşyk edýär, atyny sürenmeli. O halkyň kösenýän halk Aşgabada baryp erbe deşikli ýanky gynap duruny görüp ine şonlar gara maşynlar, beýlik maşynlar, appak maşynlar, appak jaýlar, şunu ýanky psibanista ýaly arkyn ýaşap, arkyn bolup gelmeli. Ine bu bir kesel adam. Bir dolu düşünmeli. Kesel adam yol başy döwletiň başlany bolsa, onu bizim hemmemiz kesel eder ol. İstemesem eder. Yine edibim gelýär. 39-njy madda. 57-nji madda, pardon. Men şunu dowam edeyim. 57-nji madda Türkmenistanyň çägine ýaşaýan ýa-da wagtlaryň bolýan her bir adam Türkmenistanyň konstitusiýasyny we kanunlaryny berja etmäge, milli däp deslulary, taryhy, medeniýet we tebigy mirasy hormatlamaga borçludur. Ülkenin Türkmenistan'ın prezidenti Türkmenistan'ın çägine ýaşaýa we konstitusiýany bozýar. Ine şu 57-nji madda ýene de bozulýar. Türkmenistan'ın prezidenti bolup şu 57-nji maddany bozýar. 68-nji madda Türkmenistan'ın prezidenti döwletiň we ýerine ýetiriji häkimetiň başlygydyr. Türkmenistan'ın iň ýokary wezipeli adamydyr. Türkmenistan'ın döwlet garaşdyrlygynyň we hemçilik bitaraplyk hukuk ýagdaýynyň çäk bütünliginiň konstitusiýany adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny berja etmek we halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmegiň kepilidir. Kepili hökmüne çykyş edýär. Diýmek, eger-de Raşid Meredow pasportlar bermeýän bolsa, eger-de Raşid Meredow ýolları ýapyp saklaýan bolsa, ýa-da başga vice-premier şonu edýän bolsa, ýa-da Amanow karantin bar diýip ýolları zatlary bekleýän bolsa, derrew şonu tutup cinayete çağırmak. Sebebi ol şul ýanky konstitusiýany gorap kepili bolup adamlardan öz wezipeli ýoldaşlaryndan şolu talap etmeli. Şu konstitusiýa hormat goýulmagy we konstitusiýanyň bozulmalygyny. Ine şonu eden o ýene de 68-nji maddany bozýar. Ine 71-nji madda Türkmenistanyň prezidenti men käbir ýanky paragraflaryny aýdyp geçeýin. Konstitusiýany we kanunlary durmuşa geçirýär. Hani durmuşa geçirýärmi? Ýok. Bozýar gaýtyp. Gaýtyp bozýar, ýolları ýapýar, içiniň ýollaryny ýapýar, içinde öz garnaşlaryna biýdüzünçlik etdirýär. Eger-de hukuk gullugy ýa-da polis gullugy, prokuratur gullugy haýatlar tutan ýagdaýyna olar basýar. Garnaşlaryna näme gaýtyp olary tutdum diýip basýar. Şonuň üçin on garnaşlary isleýän ýerine girip adamlary gorkudyp, gerek bolsa urup, işinden aýryp her adet etmiyor. Bizde bir tane prezident var ve bizde köp tane küçük prezident var.
Olam özüň prezidentçe kimlerini okulu? Anam. Ine birinci paragraf bozuldy. İkinci paragraf 71-nji maddam. Daşary siýasatyň amaly aşylmagyna ýolbaşçylyk edýär. Beýleki döwletler bilen gatnaşyklarda Türkmenistana wekilçilik edýär. Gepleşikler geçirýär we halkara şertnamalaryny gol çekýär. Daşary ýurt döwletleriniň döwletdara we halkara gurumalarynyň ýanyna Türkmenistanyň ilçelerini ve beýlik diplomatik wekillerini belleýär we ýygyna çagyrýar. Daşary ýurt döwletleriniň diplomatik wekilleriniň unanç ve ýygyna çağrılış hatlaryny kabul edýär. Unanç we ýygyna çağrılış hatlaryny kabul edýär. Ünsörüm, Türkmenistanyň prezidenti diňe konstitusiýany gorap, konstitusiýany işleden ok, eýsem daşary ýurtdaky diplomatlary belleýär, ter edýär. Ine biz konsullugyň, ilçihanalaryň Raşit Meredowyň edýän bir topar bir kamçylyk aýdyp geçdik. Näme ünsördi? Hiç sana. Gaýtyp bizim informasiýamyz boýunça, bize gelen maglumatlar boýunça özü şolary etdirýär. 8-nji paragraf. Döwletiň içeri we daşary siýasatynyň esasy ugurlaryny hemde ýurdy, syýasy, ykdysady, durmuş we medeni taýdan östürmeň maksatnamalaryny tasdikleýär. Şulardan Türkmenistanyň ykdysadyýatyny, syýasatyny we sosial siýasaty alyp barýar. Hemmesini bozup, ýykyp, oňurmaýan dol ýatyrdy. Diňe şuň üçin hem şunu aýdyp bolýar. 8-nji madda, ýani 71-nji maddaň 8-nji paragraf boýunça. 140-njy maddaň terleriň iň soňky madda kanunlar döwlet edaralarynyň we wezipeli adamlaryň gaýry hukuk namalary konstitusiýanyň esasyna we şoňa laýykda kabul edilýär. Diýmek, egerde bir kanun, bir adamyň azatlygyny bozýan bolsa, şo kanun näme dogry? Şo kanuny aýyrmaly. Türkmenistanyň kanunlary, ýani migrasiýa kanunlary, diplomatlyk kanunlary, bir topar kanunlar konstitusiýa deňilen. Men şonu aýtjak bolýam. Onu da Türkmenistanyň prezidenti ünsörp teretmeli. Edino. Onu halk deňeşi, ýani milli deňeş teretmeli. Olar ýani prezidenti wepaly paraxod çepekçiler. Olar kanunan bilýänler. Türkmenistan prezidenti konstitusiýanyň bardygyny bilýänkä? Ya şoň bilýän bolsa şonu, şoň esasy mazmuny nämeden ibaret we nämen saklaýar şo mazmuny? Ýöne çalışyp ýör konstitusiýany, o habaram ýok konstitusiýanyň çalışmany haky ýokdugyny. Şonu öwretmeli. Ine adalet ministrleri, meclis, prokuraturaň ýolbaşçysy, kadetleriň ýokul kadetyň ýolbaşçysy öwredin Türkmenistanyň prezidentine. Kanunlaryny bozýanlygyny düşündirin, jenaýetçiligyny aýdyn. Biz sizi häzir çekilendok jenaýda, ýöne häzir halk turup sizi çalışsa, siz ömürlük jenaýda ýerkidýän doğun gardaşlaryňyz bilen diýip düşündirin şoňa. Bilýänler ol. Indi şu zatlar bolumlu Türkmen halky näme bilýär? Näme özüni gorap bilýär? Gelin şoňa söýleýin. 3-nji madda konstitusiýanyň Türkmenistanyň öz yktyýarlygy halk tarapyndan amala aşyrylýar. Halk döwlet häkimetiniň ýeketek göz başydyr. Diýmek, biz hökümete seredip yanlışları bolsa barmak basyp düzeltdirip durmaly organ. Biz barlakçylar hökümetiň. Biz hökümeti barlap günle edilýän ýani bir kamçylyk tutup onu prokuratura tapşyrmaly bizdir, halkdyr. Prokuratura däl, biz halk. Şoň üçin men ýani bir zat welaýatymyzda, etrafymyzda işlenen gün häkime bar talap edin, eden okmy? Gün prokuratura arzaýalım. Şunu häkim eden okdy. Türkmenistanyň halky öz häkimetini gözkönü ýa-da wekilçiligiň edaralarynyň üstü bilen amala aşyrýar. Diýmek, biz Türkmenistanyň häkimetini, onuň içinde prezident we onuň häkimetini gözkönü ýa-da wekilçiligiň edaralarynyň üstü bilen amala aşyrýar. Diýmek, biz isleýän ýerimizde konsul, pasol, kanun bolýarmy? Elinden tutup gün şöyle polisler çağırıp bermeli biz. Biz göz bakçılık edýär. Başka diyen yok. Halkın hiçbir bölümünün, hiçbir guramanın ya da ayrı adamın döwletlerde hekimeti, döwletde hekimeti eylemeye hakkı yoktur. Halkın hiçbir bölümü, yani bir tohum Türkmenistan'ın hekimetinin ya döwleti eylemeye hakkı yoktur deydi.
ya da bir edara MHM ya polis ya Raşid Meredun edarası ya da prezidentin ya administrasiyası halkı ya döwleti eýlemene haky ýokdur. Şonu men aýdýan. Olaryň Türkmenistan prezidenti ýaly bizler ýaly konstitusiýanyň öňünde dem, agrymlygy. Hiç kil tapawut ýok. Egerde prezident konstitusiýany bozýan bolsa, derrew işinden aýyp jinaýata çekilýär. Egerde biz bozýan bolsak, biz gün jinaýat çekýär. Oň näme tapawut bar? Konstitusiýanyň öňüne hemmesi deň diýip aýdyryp gelip oturýar. Şonuň üçin men size her wagt aýdýan, biz halk bolup aeroportdan mat bilýär, biz halk bolup üýşüm bilýär, biz halk bolup şolary talap etdirip bilýär. Samolyot ýokmy? Aeroportda bar ýa talap edýär, etsinler. Olaryň borjy bize hyzmat etmek. Biz mejbur aýtmak, etsinler. Şonuň üçin aeroportda bar talap etmeli. Aeroportda Türkmen howa ýollarynyň da garşyna oturmaly. Ine Türkmen howa ýollarynyň wekili, konsullar allygyna Ibrahim Ağa jaň edýär. Birinji gorkutup gördüler. Bolmady. Indi haýyş edýär, gaýrat edip barma, seni bildin amat berýär, iyi berýär, on näşne diýip mu haýyş edýärler. Ibrahim Ağa yaranok, şonuň üçin aeroportda intek barnok, aýagyna galdygy öz baran aeroportda görürsin. 43-nji madda. Raýatlara kanunyna belirlenen tertipde ýygnaklary, ýygnançyklary, ýörüşleri we beýlik köpçüliklerin çägleri geçirmek azatlygy kepillendirilýär. Diýmek, aeroportda üýüş barsak, biz 40-njy maddanyň esasyna barýar. Türkmenistanyň hekiminiň öňüne baranmyzda biz talap şondan ýa hekimden öz wezipelerini, borçlaryny ýerine ýetirmän talap etdirilmede biz 43-njy maddanyň esasyna barýar. Raýatlara kanunda belirlenen tertipde ýygnaklary, ýygnançyklary, ýörüşleri we beýlik köpçüliklerin çägleri geçirmek azatlygy kepillendirilýär. Ine hormatly watandaşlar, men diňe konstitusiýanyň käbir maddalaryny aýtdym. Ýöne esasy maddalary men aýdyp ýetişmedim. Şonuň üçin şunlukça wagtynça şu maddalary ýetirilip bolýar. Bizim alyp barýan işimiz diňe kanun ýol, siziň hem talap etjeňiz diňe kanun ýol. Hiç zatdan gorkmaň, kanun esasyna hereket edin. Kim kanun bozýan bolsa jinaýata çekilmeli. O siziň günäňiz däl, kanun bozsa ýöne bizim günämiz. Egerde biz hiç zat diýmesek. Indi men soragy Musa berjek bolýan. Musa, biz ýollary Türkmenistan prezidenti bir kanun yapdy. Özem görkezme ýa-ni hat görkezmesi bermem, perman karar çykarman, dil görkezmesi bilen ýapýar. Men bilýän ertek gün şu jinaýata çekilenine ýa-ni suud gazetde oturana men hiç kanun bozmadym. Men näl Raşid Meredun bozdy, Amanow bozdy, Annaýew bozdy. Men bir ýerde gol çekdimmi? Men gitaram bilen otağımda oturup, ýa giraýyn uryp wagtymy bitirdim. Ine şo men günäm. Ýöne men olary, ýa-ni olar şuraya jinaýat çekeni men bilmeýändirin. Mende günä ýok. Her wagt şol ýanaklaryny günä diýip bir topar adamym aýdýaram şonu. Olar habary ýok. Egerde Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň administrativ guruluşynyň we Türkmenistan döwletiniň guruluşynyň 3 tane şahatyny basıp alan bolsa, onu ol hemme dada jogap ber. Absolutny hemme dada. Ol absolutny ýa-ni власть ellendi. Hemme dada özü jogap berýärmeli. O ýanlakly işler bilen ok, onu basýa bul bilen ok, ol kezzap ekeni. Oho, Berdimuhammedow siz 16 ýyldan bäri biz ahlak gelýär. Adamlar basyp gelýär. O siz özüňiz gypsyz. Ine şonu görkezýär şo zatdyr. Türkmenistanyň manadynyň hümmetini 16 ýylda saklap bilmediňiz. Türkmenbaşy diýilýän bir ugalovnik o saklap bilmedi. Indi ikinji ugalovnik özüne Gorkoktar diýen ugalovnik o saklap bilmedi. Siz näme başaryp bildiňiz? Bir topar binalary urup 5 etse bahatyny aldyryp pully ogurlabylyňyz, başga näme başardyňyz men şonu bilemem. Musa, men size bir soru berjek bolýan. Şu Türkmenistanyň prezidentini egerde biz aeroportda barynmyzda biz şoňa garşy bolýapmy? Biz näme jinaýat edýärmi? Ya biz näme Türkmenistanyň konstitusiýasyna, Türkmenistanyň döwletine garşy edýärmi? Şunu bir düşünüp berseňiz.
Yani kaydıp geçen zatlarınızda bir koşmaca zat aytçaktı. Burada Daşordun kanunlarını, pasoist olan kanunlarını ya beyleki kanunlarını kontrol etmeli diýäňiz, emma prezident bu yöneke bir adam bizden ütkeşikler hem adamın öz limiti bolýa, kontrol edýän möçleri bolýa. Esas kontrol adamın her grajdynyň özüniň watanynyň öňünde borjy var. Adalatsyzlygy bozulýan bolsa, kanun bozulýan bolsa, ýokarky özünden ýokarky derejedeki başlygy bolýarmy ýa näme şoňa aýtmaly, düzeltmeli, şo bolanok diýip şol grajdynyň borjy watanyň öňünde, döwletiň öňünde borjy. Ol öz gezeýinde de ondan ýokarka geçirýärler. Prezidentten te halkyň aşaky gatlaryna çelli bir näçe ädimler var, tapkyrlar var. Adamlaryň psihologiýasyny düşünmeli. O prezident bozýar ise adamlar görmese, oponentini görmese gorku duýýar. Her bir grajdan adalatçılık görse ýa kanun bozma görse özüne ýokardaky görnýän günde görýän başlygy bolýarmy, bölüm müdiri bolýarmy ýa bir guramanyň başlygy bolýarmy günde görüşýärler. Şoňa baryp arzuny aýtsa adamlar öğrenmeli, öz hak hukuklaryny talap etmeli. Şonda ýuwaş-ýuwaşdan öz hak hukuklaryny talap edip öğrenseler jemleşip öğrenirler. Ondan konstitusiýadaky gödek bozulan kanunlar var. Ýollar ýapyldy diýdiňiz, pasportlar berilen ol adamlar üýşüp talap edip bilýärler ondan. Hiç kili bu ýerde kanun bozma yok. Gaýtam ýokardan dilden görkezilen berilen görkezmeler bir kanun adamzada garşy kanunly görkezmeler. Adamlaryň ykbalyny düüp ýenjip öldürüp barýan kanunlar görkezme berýärler-de. Adamlaryň nallaryny, puluny, ekonomikasyny, maşgalasyny dargadýar şol adamlar öz çağlaryny görüp bilmeýärler, armiýa gidenler bolýar, ýa kesel bolanlar bolýar. Ol görkezmeler bilen ýokardaky Raşit Meredow, Gurbanguly Bermuhamedow adamlaryň ykballaryny çözýärler. Böwet bolýarlar. Adamlar öz bäxtini gorap bilse olan piňleri däl. Adamlar birleşip konstitusiýa esasında o kalk geçtiğimiz esasen konstitusiýanyň 2-nji bölümünde grajdanlaryň hak hukuklary var ve borçlary var. Hukman suratda şonu dikeltmeli. Sağ olun Murada. Sağ olun Musa. Gaty bu diýdiňiz. Biz öz borçlarymyzy dikeltmeli, biz öz haklarymyzy dikeltmeli. Hormatly watandaşlar, ine Türkmenistanyň prezidenti öz bandit toporuny vertikal urýar, gorizontal urýar, dil görkezmeler berýär, ol öz işi, jinaýat işi. Biz egerde ýa-ni yerlerde her bir derejede kanunlarymyzy, haklarymyzy, kanunlary işledip haklarymyzy albilmesek, onu biz şunu dogry süpürmeli. Süpürip aýyrmaly. Biz täzeden döwlet bolmaly. Ine şoň üçin biz galmaly. Sebebi bizim galmana ýa-ni öz nägedirlerimizi bildirmäne, öz ýa-ni maslahatlarymyzy bermäne, pikirlerimizi aýtmana hakymyz bar. Biz çykmaly, aýtmaly. Egerde şonu etmeýän bolsalar, onu biz jemlenmeli, agzyl bolup, köşke baryp Türkmenistanyň prezidentini aýyrmaly. Ol jinaýatçy. Başga ýol ýok. Wagtdan hökümet döredip, täzeden prezident saýlawyna geçip, prezident saýlap, täzeden halk ýa-ni milli geňeşiň saýlawyna geçirip, mejlisiň saýlawyny, halk maslahatynyň saýlawyna geçirip, täze adamlary işläp bilýän, ukyply, kanun bozmaýan, Türkmenistanyň prezidentine wepaly däl, neutral adamlar saýlamaly. Ine şoňa täzeden saýlawyna geçirmek diýilýär. Her geçen saýlawlar olar bir kanun falsifikasiýa bilen. Dogovornoy bolýar, futbolda maçlar şo dogovornoy edilen. O ýerde ne bätiş wa ne de konkurensiýa bar, hiç zat ýok. Saýlaw ýok. Ýöne ýokardan spesik gelýär, şul. Onu awtomatik ýagdaýda aşagda ýa-ni sesler berilýär. O sesler alındymy, adamlar ses berdimi, adamlar saýlawyna geldimi, onu üntün berilen. Şo ýerde
Hökümetin günäsi uly. Ýöne halkyň günäsi hökümetinkiden uly. Biz otyr. Ine elementarna ýollar açylandy. Açmaz. Otursak. İbrahim ağa näetdike? İbrahim ağa seyretmeň, siz öňe çykyň. Barmaly. Näme esasynda ýollar ýapyk? Näme men öýe gaýtjak bolsam, öz watanyma, men ata babalarym ýa-ni ýaşak geçen watanyma, men rahatlyk bar şo watanyma, men grajdansamma, men öz watanyma gaýtjak bolsam, kim maňa öňümde bösüp durar? Haky ýok hiç kimin. Türkmenistan prezidenti bolsa, şu prezidentin kakasy bolaýsyn. Hiç kimin haky ýok. Öýe gaýdanynda böwet bolup durmana öňünde hiç kimin haky ýok. Ýol ýapmak diýilen zat o beýleki Türkmenistanyň raýatlary däl, beýleki grajdanlara ýol ýapylyp biler. Ýöne Türkmenistanyň grajdanlaryna hiç hili pursatda ýol ýapylmak gadagan bolup bilmez. Men şoňa düşünemek. Şu ýagdaýda da halkymyz otyp kaçan ýollar açylarka? Hiç açan. Sebäbi siz konstitusiýa hormat goýanlyk. Siz öz jogapkärçiligiňizi alanlyk. Siz öz jogapkärçiligiňizi alyp parahor edýän, adalatsyzlyk görüp parahor edýän, ýa-ni çynowniklar diýende, hökümeti işen adamlar zat diýenler. Gaýtyp siz üstüne pul berip, olary ýa-ni saklap, olary finansiýer edip gelýär. Elbette hiç tadı açılmaz. Elbette bular parahorluğu eder. Elbette hükümet olmaz. Elbette Türkmenistan ösmez. Elbette hiç kovuluk olmaz. Şoň üçin men size her wagt aýdýan. Bir zat işler ýokmy? Sizin günäňiz ýok. Siz aşağıda servis almaly adamlar. Servis ýokmy? Hekimlik ýerine ýetiren ýokmy? Gelberik. Näçe ýerine ýetiren ýok? Ine men Türkmenistanyň raýaty. Men şuraya problem var. Siz näçe çözen ýok? Gün prokuratura ýazmaly. Uruşmalar, söýüşmeler. Boldy. Eden ýokmy? Prokuratura eden ýokmy? Onu aýtmaly, bizde bir ýol galýar, ýollar beklemek. Bekleň ýol. Gürközüň sizin näde adamydy? Gürközüň sizin ýa-ni kanunlaryň bir adalatlygyň ýa-ni görünmüzde şonu durujokdyňyz gürközüň. Ine şonu döwlet güýçli bolar. Şonu döwlet öser. Ine şonu Türkmenistan beýlek döwletleri ýaly ýa-ni bir derejesi bor. Derece ýok hiç. Nol. Absolut nol. Türkmenistan ýa-ni Google'da goýsaň ol özüne milli lider diýen bir gorkakdak çykypdy boldy. Başga zat ýok. Ne halkyň suraty bar, ne halkyň istegi bar. İçinden surat video çykardan oklar. Näme çykardan ok? Näme 24 saatda ýarap durlarmy? Ýok. Näme ýiberen bar? Gorkýanlar kimden? O milyon usullary bar. Hiç kim bilmedi ýaly ýibermäni. Näme beden zokçun? Gerek gelse ay näme gerek? Goşulmaly, siyasata sokulmaly. Siyasata goşulmaň, etmeň, şunuňyzdan beter ýaşaýan. Siyasata goşulyp etseňiz, ömür dörsüňiz, Türkmenistan güýçli bolar, edil ýagdaýyňyz gowy bolar, derejaňyz öser, baxtly ýaşarsınız. Siz baxtly däl ýol saýlap aldyňyz, o zaman geň görýäňiz näme beýle bolýar? Asybäden ýergeden o, dogunja, ine şoň üçin. Men bir soragym bar Musa, size Musa diýen Timur Serkerde size bir soragym bar. Indi goý bizim halkymyz gorkýan bolsunlar, mysal üçin. Goý bizim halkymyz diktaturaň aşagyna bolsun. Näme? Gazak halkam diktaturaň aşagyna, gazak halkam gorkdy. Özü halkam gorkýar diktaturaň aşagyna. Ýöne özüklere gezek galanna. Ýany ýol ýapylanna. Böküp çykyp aeroportda 10 kim adam üşüp açdylar ýol. Olar gorkýarlar. Olar prezident diktator. Näme olar edilýär? Näme Türkmen halky gezek gelenne ay ine häzir 100 adam çykdyn menem barýan. 1000 adam çykdyn menem barýan. Bir çyksa menem barýan. Birem çykdy, ikisem çykdy, beşem çykdy, hiç kim gelemez. Näme şuraya bolup geçýär? Näme pikir edýär? Burada siz öňüm aýtyp geçdik, öňüm şatawaty çetdik owa. Siz size bilýäňiz, halkam bilýär. Bizim halkymyzdan 30 ýyl dowamında bizim halkymyzdan türkmençilik aýryldylar. Bizim halkymyzdan däpdeki aýryldylar. Bizim halkymyzdan edermenlik aýryldylar. Bizim halkymyzdan uly bilim aýryldylar owa. Bizim halkymyzda genosid etdiler owa. Bizim halkymyzda halkyny pulunu ulanyp bunu şu 30 ýyllar bize gorkup gezdiler owa, şu bizim halkymyzda.
Sol 30 yıllar sonra bizimki organ işlerleri sol kanun doğru yapaysan benim gözümüm sol näme konstitusiya vardı hiç kirlenmedi bile nokta. Yaşlık mesela yaşadı vaktinde. Doğru yapaysan benim bu şu mankurt tarafı şu atır bolmalıdır diye yok sol söz laborativ ayta şu bolmalı hava. Yani ziyadki vermeli hava sol yuvartamı sol niye yuvartamı sol oturuştu sol göz aralarında sol yankı yukarıda koyulan nämeleri hemmisini sol halka sindirdiler hava. Edu nämene kıl para sindirdiler rakı kitlesi sindirdiler bizim halkımıza. Son için verdi näme bolacak verdi. Derdi bolacaklar sol dünya şimdi sol hemen karşısına rejim karşısına kalmak için rejim karşısına hareket etmek için ne kırıcı birinizden sol her öylerde ovalarda çopalan öyle arasında sol näme konstitusiyanı dağıtmalı ve konstitusiya vardı hürmetmeli o sol inde rejim işletmek için her yerde her ovalarda itiraflarda rivayetlarda her yerde Türkmenler birlikte iyi çıkıp ova birlikte iyi çıkıp birlikte oldu ova birlikte az birlikte hareket ederse Türkmençiliği yitirden Türkmençiliği kaldırtar hava yitirden şey edip ve alım bilim yoşuştan söz aranında devam edip özlerine yoşuştan özlerine devam edip başlata östürüp kayılıp Türkmenlerin içinde hava içinde başında şeyde tehlikede geçmeden örgünüzün için yana şu birinci şu diktatör rejiminde näme şu halkın alım bilim yok ediyordu şu halkı bu maliyanak bolmaly bir atyrda şoňa türmeli hava. Olamata öz bellerinde koyunlarla bakya, ballarla bakya hava. Mallara şo näme o mümkinde we tindi havadan bir sesini etmeli hava. Olara bir alımsızlyk bilen hava. Doğru maçlar mana şoda informasiýa geldi häzir bu. O gepleşik tawaz wagtymyzda şu telefon geldi aýtýar näme diýip. Biz de участковый polisiýa işläp bir adam var diýip. Dajol özüniň şo nämetini bilenokdy, özüniň şo näme ustady diýip. O yazıklar şu näme protokol doldurtmalar. Her sözünde 3-4 aşıptı diýip atýar. Şunu adamlar polisiýa alyp ýörer bolsun. Şunu adamlar köp bolsa, olar şunu öldürür, şunu kolda bolsun goda. Bu adam asyp bilýär. O işden çykaryp bilýär hava. Şoň üçin ýok inde menem şol men düşünçe boýunça şol näme sud işläp duran adam судьялар var, prokuratorlar var. Olara göre kanunu hakkını bilmeli, olarda adliyle bir näme bolmaly, ведомство bolmaly. Olara şo näme harandagy ýüzüne bunu oşaw etýärler olar. Olar hava, taňdy olara kanunu dostlar, şol bir ýokda bagly teleden türädi şana ol harandag narkoman näme bolup getdi kanunu dikläp ýör, Türkmenistan kanunu dikläp ýör hava. Indi şoňda öyle berem, şoň aşan şol paçynyolar, o paçynyolar da şoldan sud prokuratora işgärelem öz işini ýerine getirmän Türkmenler üstünden icraat edip şoňla birlikde kanunu bozdular. Türkmenistan bozdular hava. O şimdi men fikrimçe şu konstitusiýany halka getirmek için bizim çıkışlamada halka getirmek için şu bizim çıkışlamada bireki aktiv adamlar arasında olarak goşuşmalı seferinde hepimiz bir iş ettiler. Olar sol halkımızı bu karantinada çok kanunu hakkı sorayarak onları öz halkımızı birlikte özlememizi öptürmeli. Öz çıkışlarını bilen olar. Başka alat yok hava. Şimdi 17. nämede halk maslahatı oluyor hava. Orada o halk näme oýlanýar? Halk barmy ya ýokmy? Öz milletine gelýär gatdalda bolsalar saýada ay bugün men karşıda boljak diýip, gazetede ýüküşe çekýär hava. Doğrudan gören okyan kaçırsa bilemek elinde yarı şu kaçır okyan onda o geçen işleri kaçırsan bir maddedan degine var. Bir maddedan degine bir maddedan İdrak görüyor. Niye bu doğru hareket edip başlayacağımda doğru hareket etti. Ya o şol demede konsultasyon
Doğru, hiç yerde doğru edilen hareket yok. Bu rejim tezek bitemeli gören bozuk yönünde şotta suatları gözüyüm bağlayında suatlarında bankurt yanak suatları gözüyüm bağlayın birlikte hareket edip bir sana bu rejim var ondan da hem bir tarafları almalı. Sonra halkımıza bir bularına koyup çok günde yine içimizde kıyınacak da bu satılan haramlardır ve onların bizim karşımıza çıktı olur. Onun için onlara kulak asmazlar, işlemleri birbirine yine de bir birlikte çetin milyon şu nasıl yurtta çağırışlar kıyınanıyor da o. İstiyatı kıyınanıyor, üyene gelip gittiğinden o, iş tapman o. Yine şurada öyle baraymalar, şu dönemde aeroportta bir 30 adam oldu ya, bir 100 adam oldu, şu aeroportta baraymalar. Sonra şu, bir kere her şu dönemde çek olsa şu yollar atsak olsam, şu karandağı bir işlemek için Türkiye'de bu adam ya bir orta ya bir Rusya'da Ukrayna'da hem yerden öz uçuşumuz var aeroporta çıkan vaktinde onda o yine kaparır hem az kaparırım aeroporta yollara maçada hem ederler o. Buna şöyle bana iki gün içinde bir 10 adam kömek ettiği sorular bizim. Ayşe neme bir tuğ aldık da ettik yine olan ya nemesi onları bir iş verdik. İşlem başladılar o bazı kullan kömek edildi o çok hoş Türkmenler bu dergisi Türkmenler yine o çıkalı da o çıkalı. Sonra olan bize Ayşe soruyor. Siz yine özünüz kanun hak koruması için işlemekte onun için öyle çıkan aeroporta barın öz kanun hak koruması için Ayşe sosyal tarafında var. Son Türkmenistan'da bizim çıkışımızın şu bir hipota paylaşalım, durdururum çıkışımız. Karandağ rejimi gördük, belki oradaki adamların gördük. O şu yazdırıp öz arasında paylaşan ekenler bizim çıkışımızda. Son için mağadan bir haber gelip durur o zaman. Çok da onların mağaiki taktiklanlar ama şu bilemiz yok. Biz daha bilemiz yok, şu sosyal kömekleri var arada. Ya sosyal kömekleri var arada. Sonra bir de iş tap vermekleri var arada. O da var ki hiç dinledik. O kirlenmezdi değil mi? $10,000 pul tüler bir işe girmeli. $5,000 tüler bir ravoçi işleri girmeli. Ondan sonra mesela o pul tülerden sonra mesela şimdi o belki firma bankrot oluyor. $10,000'ın iş gidiyor. Son için o son yine bir zayma var şu $50,000 ben $60,000 Türkmenistan içinde yuridik fakültetlere okutatıyor. Şaharazlardan tokumlarda pul verip $50,000 $60,000 önemli okutatıyor. Tamam ben öyle gördüm. O $50,000 bunu yaptığında önünde bir firma çıkıp adam önüne firma çıkıp ötte koyuyor. O gerek de o dine okular. Ya ortası ya belki de okutanlar Türkmenistan'da. Sonunda adamdan kellesine mankurtlaştırılan o adam kellesine bize koyulan soru var. O bizde kanun yok. O bizde sosyal yaşamlarına geri bulmuyor. Bileceksin, zahmet civayetleri bana. Bileceksin, yaşayacaksın. Bileceksin, yaşamayacaksın diye söyleyip öyle aralarında prikol koydular da öyle aralarında içeride tarafta hava. O için olarak motasyon denme o takım privat yanlış soruyor alt ürün de aşağı denme kullanılır. O şimdi bu hemen rejimin kökünün yokotma için bir taraftan bana her şu yegelde bizim kısmından dünya Türkmenlerden dağıdık, dünya Türkmenlerden çıkış edip var. İçinde taşında şu bizim çıkışlarımızda bu dünya çıkışları edip hem de aktive çıkış edip sana iyi moda zaten gönderip dursa onda yetkinin aşağıda kullanılan halkın kullanılan koyulup dursa bilyana da öyle bir fenomen talpa var o. Yetkinin aşağıda koyulup dursa kodat olacak. Yerli tartıda. Bizde orta şu otiz var. Yerli tartıda halkın kullanılan yerli tart koyulup geldi o. Ol namaz okumalı değil, ara açmalı. Namaz okutan barık birine var şu nemede padişte barık birine sağla alt verip birine ara alt verip o neydi olarsa o Türkmen çıktı boldum sizin atak ola. Bizim ata var şu şeyde de otatın kellesini at koyuyor beri padişten hava. Aranda adam hava.
öz arasında mesela bir gün adamları bastılar Türkmenistan'da. Näçe bir gün adamlar basıp soruwa. Adam bir arasında olacak ben. Ben Türkmenistan çekti ben gördü özüm namaz okap arasında olacak. Oğru çekti o ara çekti için çekti. O şeyden adamlara vahabit tip olarak devam edip öyle ne varıp araştıracak olup sağlayı bilecek olup o var. Adamları devam edip böyle ya bozacak olup o var. Odan beklete basıp durur o var. Onun için men künce berde edip duran mana haranda rejim edip duran atlar baramır absurdluk ve dünyada maskara teyinde sol bizim Murat Kurbanov aytdı Konstitusiya matlı haytım adır boldu hava. Şu Konstitusiya matının bol turunlanı. Türkmenistan içinde genosit, Türkmen'in genosit bol turunlanı. Türkmenistan içinde Türkmenistan yok turunlanı. Yok. Adamın öldü turunlanı hava. Şöyle dünyada, bütün dünyada mesela belki dünya kuramalarım hem nerede bilim tur ayrılıklı olanlar vardı. Yine şimdi bizim dünya bir yetiretmesi adımız şu dünyada hem Amerika, Avrupa, Ortaç'ta ve belki devletlerin bardan bizim halkımızda koldaca fırınında yine bir azıcık buradan ne gerek bizim halkımızın öz halkımızın çıkması gerek ağırda kaldı. Yani de bizim öz halkımız çıkmasa, halkımız öz kanunu hakkını soramasa onda hiç bize önemi etmez. Biz Türkmen yana kolup Türkmen olup Türkmen olmam gidip giderse o. Türkmenistan'ın adamlarım adalıp Türkmenistan'ın yok olup gider o. Ya berde İran var, Afganistan var, Özbekistan var, Kafkalarda ulaktan yani onu yut gidiyor Türkmenistan'a o. Ya böyle bir narkoman adam, böyle bir yihipli adam, böyle bir bandit o, bir adam öldürücü o, adam iyice. Bir narkoman şizofrenik o. Milleti giden adamı şu yandı, şu kulu götürü adamın hayran galemini var, hayran galem. Olar näme ki men ýa-da aýtyp geçdim şu näme. Konsul işlerine ýygyldym aýtdym o. Bizim habarda ýetip durýar, etken işler var da. Hemme o narkotikler vardy, ýağlar vardy o. Hemme tamamda özüň görşünden alap, ýa-da şoň ýylyş, ýa-da şoň ýallaklap bir ýyl, 2 ýyl geçirken onda Türkmenistan ýok bile Türkmenistan o. Ya Kitay'a gitti ya Kitay уже näçe milyarda bulup koýupdy Türkmenistana. Türkmenistan Kitay'ın aşağıdan indi bu. Eğer Tacikistan'da şol Kitaylara daim edip bir yer basıp sözünde alıp giden o yerini aldılar o. Yeri aldılar nerede? Öyle ama şöyle Tullah var yerine aldılar neme Kitay'ın o. Şeydip Türkmenistan'dan parça edecekler o. Beni canım en yaşa o şey var ha. Edil vatandaşlarım, edil vatandaşlarım, doğanlarım, ağalarım. Yine organizasyon iş akörmesinden kellerini açın mankortluktan çıkın hava. Öldüğümüz alımda şu konstitusiyona tıklanışı da Türkmen dilinde o hak görüp öldüğünün hava. Şu öz aranızda gurur edin hava. Öz aranızda birleşin hava öz aranızda. Birlikte hem de harva adamlarda bir guruşun öz aranızda. Yine şol öz vilayetlarda guruşun oğlarda hem yerde Türkmenistan konstitusiyada vardı guruşun hava. Türkmenistan konstitusiyada her gün yekinci aydan yine uğrayıp geçen şu birinciden ve ahirinde ve şu neme statyalar hiç nemeden okuydu şu Türkmenistan prezidenti şunu neme naruşayıp okuyor. Şunu hava, bol kişi okuyor. Onun için zakon yok Türkmenistan. Ne biz ödemin görüşünden ağırdan başı yutan bir kömek etmek için neyse vagonlardan öz aramızda yağ etki verecek olduk. Öz vagonlar sokuna Türkmenistan'da o Türkmen'in yaşlı bir buğdayı verecek olduk o var. Ağırdan haber geldi. Biz buraya yolunu kazansap çıkardık da ettikinde öz dostlarımız iyi verecek olamaktığımızda onun çoğun buğdayı var. Onun çoğun yağ var. Ardan iyi verecek olamazda ağırdan haber ile şurada hemen tohumun yegenleri hemen sonra pul vermedik oldu. Bizim olaydık onun için ağzına girip söyledik geçmeni iyi vermedik o var. Onun için şunlarla kova Türkmenistan'ın öz milli geçtikleri bu var hayvanlar. Burada geçecek olan şu tohumun güçlüğünde olsamalı. Burada geçecek olan şu önünde İngilizce neydi oldu bu var parkımızda. Bu Türkmenistan'a bırak geçecek olan tamam yine buraya problem oldu. Bir demir gerek oldu. Problemi yok. Onu derden iyi verecek olamaktığımızda yine de önünde prekâsyon olan yine de güçlüğünde olsamalı bu vermeli. Tohumda vermem bu var.
Şimdi şoň üçin ine şurada bir ayt geçip bu edip vatandaşlarım Türkmenistan vatandaşlarım hem nereden bizim öz doğanlamız oluyor, caniyalakı, gülyalakı öz halkımız var o, gülyalı öz şağalamız var o, gülyalakı edermen ödeme oğullamız var, olaram şu edermen olmamak için, olaram bir yalak olmamak için, şu bizim gelecek şağalamız şu, yine şu karandadan rejime girmemek için, şu tohumda kulluk etmemek için o. Öğrendim hava ayal başkaladan hemme birlikte çağ şu 7 yaşadın 70 yaşadın hemme birlikte çıksanız aslında diyeniyorsa yine buradan ayıp geçirtmeyle yatar. Olsa sol Türkmenistan içinde bolup duran zatlar vardı. Yine mesela yetidin aşama denilen iş yapıyorsunuz iş yerinizde ya patratta bolsanız ya malak gözükü yok adamım. Ya ama mektepte olsanız çağırlanız hem yerde bu üyümüzde şu kasyosu mal çağılan tutatlarında hem şu kasyosu bulmalı olur. Sol vardı kurulun üstleri hem yerinde. Olmada sol bolturan atı vardı. Yalnız bolturan ne doğru işler vardı. Bolturan sol kanunu bulunan yerlerde. Kanunu bolturan polis işleri vardı. Hem mesela atlarını yazıp sol neme prokuratora verip ova. Daşarıttaki aktivistleri verip ova. Ama sol bir kanun urduları da çarjıda 50 adam urduları var. Yaş ayarlamadı, doğanlamadı ve bir ekip urduları var. Sonunda hani son doğan arkadaşlar ayttığın ayttıran şey ayttığı kim geldi? Nerede vuruldu? Nerede yağdaydı sorun? Psikolojik nerede yağdaydı? Urdan doğan arkadaşlar var. Şu haber vermedi değil mi? Haber olmalı. İçinde de aslında haber getirmeli değil mi? Haber olmalı. Bolturda atawada haber gelip tursa, eger bir adam o wagtda bir adamın orta ýa-bir näde kanunda herketini bir göňündeki şol adam arada bütün dünýä jar etmeli ol. Eger näme Ýewropada da ýa-da eger Amerikada da ýa-da Oçin ýa-da genetik şol ýürüte narkomanın kellesine goýulan motosikletleme önemli. Bu avtomobil teknolojiýa bolmagy üçin täzinde 20 yıl zafer zaten her durumda topluyor. Pratik boyutan adamın ne ettiklerini o da hep bir robotuna görülen hareketler görüyor. Hep robotuna aslında ulan sürüyor. Bizim kakpıta bizim düşmanlarımız sonunda bir robotu neme bize koyuyorlar. So bir robotam şu özünün yanında karan robot edip neme edip so bizim halkımızı öz halkını genocide ettiriyor. Dünyada hiç diktatör rejim dedim. Bu особый rejim, bu редкий debiloid. Yani de bunun yana bir neme rekord Guinness dedim yok hiç hoş. Onda bir taraftan var, onda hem rekordlar şu absurd taraftan şu bizim prezidentim del Kurbanlı Bertu Muhammedov bu neme olacak o. Absurdlar neme rekord Guinness oysa olacak şunun. Bitken absurd işlerler var. Yani de halk kültürü var. Hem yeri kültürü itten hareketlerine var. Itten işine halk kültürü var. Şimdi o ülkedeki temizlikler yönünde bir santileştirme için birlikte sol neme konstitüsyonu yattan çıkarman şu birlikte Türkmen taşta işte iyi çıkıp birlikte hareket geçmeler ve yetkiden aslama deniz kanunu hakkını sorap ve şunu talep edip yaşasak onda birlikte hareket etsek onda hem adam bulur bir günem kalmaz. Sağ olun. Sağ olun Timur. Hormatly vatandaşlar. Gatto berek Timur. Men yeni öýreti yapdy diýen gaýrat edip Türkmenistanyň içinde videolar, suratlary, ýa-ni adalatsızlyklary, köçürü gurulmasa, köçürüň erwet ýagdaýlary, kanalların, hugularyň hemme dagtary bize iýerin. Biz şonu YouTube'da görkezip Türkmenistanyň üstünlükleri diýip görkezip ýa-ni biz şolary beýan edip geçer. Türkmenistanyň hökümetiniň ünsüni çeker. Şo dagtary düzeler. Şoň üçin gorkmaň. Bize Türkmenistanyň içinde bir topar materiallar gerek. Kimde internet bolmasa biz VPN'leri paýlap durýar Türkmenistana. Men bilen habarlaşyň, biz hökman berer, ýa-ni VPN'leri. Dogry aýdýaýyn, bizim watandaşymyz Marmary Türkmenistanyň içinden
Küçük bir 2 minutluk toylaryň suratlary, ýa-ni videolary çykýar. Gerek bolsa çykarýarlar, ýöne ýa-ni gerek zatlary çykarman öz durmuşyny beýan edýärler gowy tarapyny, ýöne erwet tarapyny beýan edenoklar utanýarlar, gorkýarlar, çekinýärler. Biz açyk işlemeli. Çekinip gorkarýar biz öz watanymyzda. Biz kimden gorkaly? Öz özümizdenmi? Ýok, biz türkmen halky. Biz halk bolup inni maskaraçykdan çykmaly. Bu çöýrük tohum bizim ýa-ni administrativ guruş sistematy, döwletiň guruş sistemalaryny çüýredýär. Munun meter bizim kedlerimiz çüýremeler, aklymyz çüýremeler. Bizim çağrımyzda çelli gorkyny, ýa-ni ýallaklamany, adam satmany çağrıma çeli sink gibi bolýar. Biz şolatda durmaly. Boldy indi biz beýleki sivilizasiýon döwletleriň arasyna ýerip öz ornumuzy tutmaly. Watandaşlar, boldy hiç kimden gorkma. Pasol, konsul, Türkmenistanyň içindäki wezipelerde işleyen polis, hekim, emheme bize hyzmat etmeli adamlara talap edin. Ýüzlerine basın. Öwredin kanunlary. Konstitusiýanyň eliňizde bolsun. Öwredin şolatlary. Indi men sözü Musa berýän. Musa, biz efirimizi jemläli. Halkymyzdan soralar ýok. Şoň üçin ine bizim halkymyza näme maslahat berjek bolýaňyz? Ine biz häzir şu gün düşündirip Türkmenistanyň prezidenti diňe bir dil karary bilen ýogalar ýapmak karary bilen bir topar konstitusiýanyň maddalaryny bozdy. Günne de şurýaly bir kanun kararlar geçiripýär durmuşa. Dil görkezmeler beripýär. Kä wagt öz permanlary bilen, öz kararlary bilen konstitusiýanyň düýbünden bozup ýykyp otýar. Innem çykyş edip aýdýar, konstitusiýany çalışmaly. Oho, garadam. 2019-njy ýylda bir ýyllap üstüne işler. 2020-njy ýylda sentýabrda çalışdym şonu. 25 sentýabrda. 27-nji ýylda ýa-ni 1-nji ýanwardan ol durmuşa girdi. Indi näme çalışmaly? Biz her 2 ýylda konstitusiýany çalışyp dursak, onu biz sizi çalışmaly. Başga ýol ýok. Siz onu şoýal ukypsyz, bizim konstitusiýamyzy, esas kanunlarymyzy, ýa-ni çalışak bolýanyz beýlik döwletlerde 250 ýylda 5 gerek çalışýar. Şonuň üçin adamlar serdim, şu adama ynança aňyrda dursun. Durmuşyny ynanmaly aňyrda dursun, döwleti ynanyp bolany. Şoň üçin indi siz herekete girin. Türkmenistanyň içinden videolar, suratlar gerek. Türkmenistanyň içinde bir ada berýän bolsa, atlary, wezipeleri, suratlary, öýüniň suraty, iş ýeriniň suratlary gerek. Adam şodatlary iýerin. Biz onu beýan eder hem ýerde. Biz bütün dünýä halkary gurumlaryna iýerer şodatlary. Türkiýede bolsa Türkiýede tapawut ýok. Herekete girmeli, oturmalylar. Musa, men size söz berýän, bizim watandaşlarymyza maslahatymyz bolsa aýdylarsyn. Şu taýda kommentariýaly okap geçdim. Gowy sorawlarym berildi, tekliplerim berildi. Dogry ýerlikli teklipler. Davidoviç diýip öňrek biri soraw berdi. Türkmen halky gorkakmy, goýunmy diýip. Men Türkmen halky goýunam däl, gorkagam däl. Emma şu bilimsizlik belli bir bizim mentalitetimizde näme ramka goýulýar da formalar berilýär. Ine şu Timurada azap geçti. Bermesen yaşamayan diýip bir mentalitette bir düzgün goýuldy da. Onu ýaly ne doğru haram düzgünleri ayrıp bir halal yola koysak özümüzü halal yoldan kazanacak olup hareket etsek hukman suratda düzeler. Indi näme etmeli yurdun içindeki adamlar, yöneki grajdanlar hemmesine bu internet yeterlikler yetirip bolmaya yöne internet yok wagtda adamlar birbirine gepleşip informasiýa ýaýradyp revolüsiýa geçiren döwletler boldy, yurtlar boldy. Hukman suratda internete bağlı, internet yok diýip günäkärlemek gerek däl. İkinciden hem şol adamlaryň öz hukuklary kemsedilýän bolsa, bäxtlikleri kemsedilýän bolsa, şol adamlar öz çağırjyklaryny gözlerine seretsinler, bir özüne bir çaklama etsinler, prognoz etsinler. Ýene bir 5 ýylda näme bolarka, men çağlarym geljekde näme bolarka, ykbal nähil bolarka diýip, ýa özleriniň ykbalyna nähil göz öňünde getirýärler.
şeyle bu devam etse, gowlu eltmese ya yine görüp 30 yılın içinde yıldan adamların näme sosial ýagdaý elbetleşýär. Onun öz insan durmuşynyň haklary kemsidilýär. Ine öňre Niyaz wagtynda belli bir çeklendirme gizlýärdi. Indi bu gödek adamlaryň hak hukuklaryny kemsidip adamlary ýoldan tutup zorlap, öldürüp ýok edip barýarlar. Türkmenistan halkyny genosid edýärler. Adamlar kemçiligi bar bolsa hat ýatsynlar, häkimliğe taşlap gaýtsynlar. Günde öğrenişmeli. Biz çağırýas, ana yola çık diýip, birden yola çıkmam gaty kyn, özüni ýöne türgünleşdirip geçmeli. İlk şol özünün ýokardaky bir adım, iki adım ýokardaky ýolbaşçylary bolýar, başlygy bolýar, şolara arzyny hat üstünde görkezmeli, nägilligini günde bir häkimliğe baryp ýa şol edaranyň müdürlüğiniň başlygyna hat goýup gaýtsalar, şeýle kemçilik bar, ana şeýle zat bar diýip kollektiwlerin hat ýatsynlar. Adamlar öğrenişmeli de özüniň nägilligini aýtmany. Ondan soň köçeye çykmanda gorkmaýarlar. Adamlar bir-birine gepleşmeli. Ýurdun daşyndaky adamlar gaty men hayran galýan. Näme üçin çykan oklar? İbrahim Ağa çykdy. Ondan adamlar yola gidip bolup öýüne gidip bolup para bermäge taýýar haram pul bilen. Bir haram pul bilen bereket gazanlar mümkin diýip. Emma öz konstitusiýalykda öz hukuklaryny talap etmäni taýýar däl. Şol bu mentalitetinden aýyrmaly özüni. Çünki hemme grajynlar deň. Hemme grajynlar deň hak hukuklary. Şol näme üçin Kerim Guly, şol Gurbangulynyň akty arkan Şwýçarya baryp gelýär. Raşit Merlef'in garyndaşlary Türkiýede baýa gatnaýar biznes üçin. Yöneki grajynlar gatnaşyp öýüne gidipler oklar. Sizin şol hak hukuklaryňyz bar. Talap etmeseňiz hiç kim size hak hukukunuzu bermeýär. Sağ olun Murad. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, biz efirimiz dowam edýär. Ine Musa gowy teklipler berdi. Ünsülen dinlerini bolsaňyz dogry aýdýar. On ýa-ni öz nägilligini, öz näzarçylygyny bildirmeň köp ýollary bar. Kanun ýollary arda ýazmak, kanun ýollary prokuratura arda ýazmak, hekimlik arda ýazmak, ýa öz ýolbaşçyny arda ýazmak, ýa-da hekimlige prokuratura gün baryp aýtmak. Ýa-da üýüşüp ýanynaky işleş ýoldaşlaryň bilen, goňşularyň bilen üýüşüp baryp hekime ardany bermek, ýa-ni arz etmek. Ine şunu etmesek, näçip olur şu zatlar biz soramasak etsinler. O bir logikçylar. Şonuň üçin onu soranyň bilen sen tutup ak giden oklar. Ya talap edeniň bilen sen tutup ak giden oklar. Sen jinaýat iş eden o. Şonuň üçin şondan başlamaly. Biz Türkmenistanyň hökümeti kim bolsa şo bolsun işledip kanun esasında durup öwretmeli. Biz şonu talap etmesek, durup öwretmesek hiç wagtdan hiç bir hökümet, demokratik hökümetem hiç wagt ýa-ni düzük bolmaýar. Bozor durur. Şonuň üçin hökümet bilen hökümetdäki işleýän adamlaryň hemmetini bize servis edýän adamlar diýip seretmeli. Ol konstitusiýada ýazylýar. Onun bar ýa-ni wajip işi bize, bizim durmuşymyzy, bizim konstitusiýadaky haklarymyzy gorumak we şo konstitusiýadaky haklarymyzyň mazmunyny saklamak. Ine esas şonuň ýa-ni borçy. Şonu biz unutmaly. Sebäbi ine diýerler Murad aga ol bolsa gel Türkmenistany talap et hakyny. Men hakym bolanok, dogrymaýdy. Fransada da hiç ýerde hakym bolanok. Bozup görsün bir gün suwda berýän. Sizin hakkınız bolan, siz hakkınızı talap etmeli. Şonuň üçin diňe bir adam değil, hemmeler hakkını talap etse, onu Türkmenistan prezidenti özem gaçky diýär. Ondan paraxorluk yok, iştat yok, pul yok. Näme orada eýerler? Halkyň öňüne azap çekip, ýa-ni hemme zatlar edip, işläp,
Oraya ukypsa adam durulmaz. Sebebi prezident olmak gaty kyn mesele. Gatul jogapkärçilik. Onu etjek bolsaň, sen bir topar bilimlerin bolmaly, tejriben bolmaly, gaty kyn mesele. Indi men sözü Timur'a berýän. Timur, sizden bir jemleştirme üçin bir halkymyza ýüzlenjek gadyňyz bolsa, ýa maslahat berjek gadyňyz bolsa, aýdyp bilersiňiz. Men açacak bilen adım şu Dönem ayt geçtim, yeniden baytalap açacak bilen şu adlara. Indi şol Türkmenistan'ın kanunu, zakonu, kanun işlemez için, kansızlık işlemez için mesela şol bizim halkımız, ecelerimiz, atalarımız öz çağalarına kansızlık o hak veter şol öz çağalarına kanun boyunca öz çağalarına mesela günde bir gecek bir yerdinde kansızlığı vardı. Ben Türkmenistan kansızlığını öğrenip şol men edermen adam olacak. Men Türkmenistan için Türkmenistan için Türkmenistan bolmak için Türkmenistan Türkmenistan ve Gayet Türkmenistan bolmak için men okuyacak ova özüme bilim alım tarafı östürecek bir ova şol eger de her ovalarda da atsa şol şolun karşısında birlikte korrupsiýa karşı birlikte ve şol özlerine bilim tarafı östürüp harekete geçip başladı halkımız bu haranda rejimi yıkılar, her yıkılsar ya. Vakt geldi. Birlikte arasında kanun boyunca kanun bozman harekete geçelim. Dedi vatandaşlarım size diyecek adam bulmaz. Size bir haramlarda diyse ondan olur bize de görüşmek için birlikte güç kaynağı gelin birlikte iç taşı bol birlikte harandar rejimini yeniden ve sonra kökünden yok edelim. Ve arasında Türkmenistan için harekete geçelim. Arasında Türkmenistan için hemen birlikte özümüzü bilim tarafı östürgün. Arasında gelecek Türkmenistan için hem de yerlerde oluşturan dağıtları havar verip şimdi de aslında dağıdı kova aktif olmayın hemen bilirler. Bizim bari aktif olmalı. Aktivistler o bizim geleceğimiz, bizim gelecek kârı Türkmenistan'ın gelecek arasında adamları var. Hemen aktif olun, arasında adamlar olup o Türkmenistan'ın geleceği için harekete geçelim. Sağ olun. Sağ olun köp. Hormatly vatandaşlar, Musa ve Timur Serkede köp sağ olun. Hormatly vatandaşlar, 11 fevralda Türkmenistan'dan Nowot'tan daşan halk maslahaty geçýär. 11 fevralda saat 10'da vilayet ve şäher hekiminiň öňüne barynda öz maslahatlaryňyzy, pikirlerinizi, näýeliklerinizi, soragyňyzy, arzularyňyzy vilayet ve şäher hekimine aýdyň. Şol adamlar Türkmenistan'ın prezidentinden gönü yani haber edip bilýärler, habarlaryny bersinler de sizin maslahatlaryňyzy Türkmenistan'ın prezidentine bersinler. Ine şonda halk maslahaty bolýar. O 56 sany özüne wepaly çepekçiler ýygnap özüne behbitli bolan soraklaryny goýup şolary çözüplerini alıp bütün Türkmenistan'ın tarapyndan maslahat etdim diýip ýene de öz behbitlerini gorajak bolýar. Biz onu ýol bermäli. Benim şu kanalımda yazılım, şu kanalda hakikat aydılıyor, şu kanalda size maslahatlar veriliyor, size bilimler veriliyor, size kanun yolu bitmeyeni maslahat veriliyor. Ve size hiç vakt elinde yara alın, ya hiç vakt uruşun, sövüşün deyip aytmaz. Dini kanun yolları bilen, dini konstitusiyanın esasında hem zatlar düzelt bolýar, dini bize agdy birlik gerek. Biz şoň üçin size her vakt agdy birliğe çağırýar. Adalatlı ve adalatlı. Şununla biz efirimizi utarıyaz. Hemmeňize sağ olun. Timur ve Musa sağ olun. Efire gelip bizim vatandaşlarımız bilen gepleşip guramagyza. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar. Biz size dine, can sağlyk, adalatlyk ve adalatlyk arzu edýär. Ýazyň bizim kanallarymyza ve birinji bolup habarly bolun hemme zatdan. Timur ve Musa bizim vatandaşlarımız bilen sağ oluşup bilersin.
Sağ olun Murat ağa. Sağ olun izi vatandaşlar. İnformasyonu paylaşın. Garar edin. Göreşelim. Sağ olun ýedi vatandaşlarym. Doğrudan şol näme ol prozatyra gözüňizi ýummaň, birlikde hereket edelim. İnşallah nesip bolsa bu haram rejimi ýeňeris. Allah bizi bilen hawa. Sağ olun.